Salam mehribanda olanlar, edildiler, gadırdan tomaşaçılar, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Saman otursunuzmy? Bilşiňiz ýaly soňky günlerde, soňky wagtlarda esasanam şu vandalizm hereketleriniň Gazagystanyna başa barmadyk döwlet agdyrylşygy, synanşygy oýunlaryndan soň dünyadaky uly güýçlüň öz proyektlerini gyssagly Merkezi Aziýada durmuşa geçirmek tagallalary başlady. Şu tagallar bilen bilelikde Türkmenistan bilen daxily bolsun bolmasyn Türkmenistandan peýdalanjak bolýan adamlaň şowlary, maskaraçylyklary, propagandalary, öjükdirmeleri, tökmetleri, şyltaklary köpelip başlady. Türkiýanyň telekanallaryna tegelegis dollar geçirilip başlady. Gazagystanyňky wakalara syn hökümini. Şo taýda käbir Türkiýanyň aň togurluklary bilen şeýlede Türkiýanyň beýleki howpsuzlyk edaralary bilen ýakyn ara gatnaşygy bolan, şolar bilen ýygyderli maslahat geçirýän, şolar bilen bile işleşýän ýa-da Türkiýedäki strategik barlyglar institutynyň işgärleri, zatlary Türkiýede de Türkmenistanly bir toparyň, ýagny Fransiýadan himayet edilýän, sponsorlary Fransiýada bolan bir toparyňam Türkmenistanyna edil Gazagystanyna ýaly bir talaňçylyk synanşygyny etjek bolýanyň barada pikirleri öňe sürildi. Şoň bilen baglanşykly sen garaýşyň pikiriň näme diýip menden soradylar. Mehribanda olanlar, Türkmenim kanalyna tomaşa edýän, Türkmenim kanalyny ýydarlaýan watandaşlarymyz bilýändir. Ilaýyk mundan 1 ýyl owalýan ýaly öň şol İstanbuldaky Ata Watan Türkmenistan dernegi jemgyýetiniň ýol başçylary Türkiýanyň prezidentiniň geňeşiniň ýanyna çağırly. Şol Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň bir geňeşçisi şolar bilen gürrüňdeş geçirýär. Şo taýda da Türkiýedäki Türkmenistanyň arasynda şolar ýaly bolar bolgusuz şow edýän, agdalalyk töredýän, provokasiýa edýän adamlaň kimler tarapyndan gollanýanyny, gurnanýanyny hemme zadyny aýdyp gurrun berýär. Muny öňümüzdäki günlerde eger isleseler şol Ata Watan gyzalalma jemgyýetine bolan Türkiýanyň watandaşlary bilen bir ekranlardan siziň dikkatyňizi ýetirip bilersiz jikmejigini. Indi bärde men diýjek bolýan zadym bu Fransiýadan himayet edilýän, ýagny şol Muhtar Awliýazow tarapyndan himayet edilýän Türkmenistanyň provokatorlaryň badygynyň Türkiýanyň telekanallaryna öwran aýdylmagy bu bilinmeýän geň zat däl. Bu Türkiýe döwletiniň, Türkiýanyň aň togurluklarynyň, Türkiýedäki şol Merkezi Aziýa bilen gyzyklanýan syýasy synçylaryň, hünärmeniniň ogullan bäri bilip ýydarlap gelýän zatlary bilinýän birem açylan Amerikany täzeden açyp oturmaga gerek ýok. Bu temadaky sorawlara men jogabym şundan ibarat. Ýöne bugünkü gün biziň iň esasy bilmeli zadymyz kim rejime hyzmat edýär. Şunu bir has gowy bilmeli. Rejim ýagny Türkmenistanyňky haramda we şoň haramzada tokumynyň döwran sürýän häzirki Türkmenistanyňky diktatorlyk rejimi nädip güýçlenýär? Şunu güýçlendirýänler bar. Şunu hasam aktiv ýagdaýa getirýänler bar. Şolaň edýän
repressiýalaryny, jinayatlaryny hasam täsirli ýagdaýa getirýän, halky öňküden beter gorkudýan, ürküdýän işler bar. Şul işlerim haramdaň rejimini gow edip güýçlendirýär, has täsirli ýagdaýa getirýär. Innesi daýdyň. Şeýle işler haramdaň rejimini, diktatorlygy hasam güýçlendirýän bolsa, onu şul işlere ullokan goşýan absurdistler, aktivistler, oppozisiýa we aktivist sumoklar, inhaşular hiç saat edip bilmän maskara bolup, hiç saat edip bilmän soňam bar ünsü daşary urtlardaky Türkmenistanyň üstüne çekip, şoloň içinden Azat Isakow, Wepa Çopon, Oraz ýalalary we beýlekileri tutturup, şolara basyş etdirip, şolar ýaly bolaýjak, şolary gollaýanlara da basyş etdirip, şoloň täsirsiz ýagdaýa getirilmegine, geljekde halka we watana howpawanyna birinji nowatda biýilini uşap ortağa çykjak hakyky aktivistleri, hakyky göreşijileri takyklap, şolar barada maglumaty rejime yetirýänler, rejimi gollanokda gaýtam şu tenteklen, akmaklan edýän nädogry hereketleriniň, absurd hereketleriniň çykyşlarynyň haramdaň diktatorlyk rejimini güýçlendirýänligini aýdyp şonu düşündirýän adamlar rejimi gollaýan bolýarmy? Indi siz eliňizi wyjdanyňyzyň üstüne goýuňda bir oýlanyp görüň. Bu adamlar sagatlap, 3,5 sagatlap efir edip, öz efirlerine mesaj verip oturýarlar. Hemme dady açaçan aýdyp oturýarlar. Diktatorlyk rejimi bilen bular edýän efirlerine söwda edip oturýarlar. Eger bu variant bolmasa başga variant, o variant bolmasa başga variant barybir siniň bilen, rejim bilen bile biz maksadymyza ýetýäs diýip bular aňyrdaklara mesaj verip, göwünlük berip şeýdi oturýarlar. Setirlen arasynda mesaj we setirlen arasynda düşünülmeli sözler we kodlar we şolara düşünüp bileňizokmy? Düşünülmeýän bolsaňyz, düşünýän işleňiz bilen meşgullanyň. Ýöne kim näme diýse şonu diýsin. Türkmenistanyna gan öküşüklük isleýän adam hiç wagt yüzü ýuwuljak, adam ýerine goýuljak, öwüljek, sözüne, wadasyna ananyljak adamlar toporlar däldir. Şunu hemmekisi gowulýar. Şoň üçin mehriban doganlar, görünen görünmeýän belaweterlerden, şugulçylardan, arzaçylardan, şerraýlardan, görüklerden, tökmetçilerden Allah can öz penasynda hemmeňizi gorap saklasyn. Saglyk görüşelim.